Millet selamu aleyküm. Birinci bilene hemmeğe 14 fevralle mutluya. İkinci bilene ayratinlikte Lewap vilayetinden hemme dinleyicilerime kızgın salam. Assalamu aleyküm. Armağan'da. Ana. 14 fevral Feyyurlar Üniversitesi beşağa yatmanı biz için. Hey, okusuz görürler bunu yar vallahi. Allah'cığım hiç zat bolmayet da içinde müngdön mirin 3. tane var. Belet film alıp var ya. Ne deyip bolsa yazarım katı reski yükleye diye yükleyecek belet filmden tomoşa edip bilirsiniz. Ne deyip bolsa ilkinci belet filmde olur. YouTube sayfamda da olur. Yani Go Cash'ta da boşluk olan belet filmde görseniz maslahat veriyor. Canan sağ olsun. Çağalara, o komentarlara paylaşın, fikirleme diyordun. Dinlik sanına gözünü tutulur yani. Hem benim hem işine uğruna olsun, ertiğine de hayırlı olsun. Anam size netice bezen, yaxşı eliş produksiyona bol. Meyli! Öğrendim dinledim. Ne böyle Arsi? Ayda bak yo işlerler o canlı o. Bekman dostlar Arsim geldi. Yarım saat ver mikrofonun başında duruyordum kakarlı. Arsi'ni kakarlı gördünüz mü? Vallahi ayıp bakalar ben aydayın da o adır. Ayıp geçmedim reski toyda aydiyalar men birinci ayıp aydayın. Bol. Fel aytmadan toyda aydiyalara kliv çıkıyor. Bol reski. Bekman dostlar Arsi'ni kakarlı gördünüz mü? Yok kakarlı görün ben şu kakarlı. Bugün prazik. Biz o işte oturuyoruz. Vallahi. Sağ. Meyli. Meylif gele var o. Karradı berdi gel. Yokum yaşlı ne yapalım. Sağ ne oğlanlarım berdi. Musacan salam de. Didarım salam. Hadır Arsim şeyle var aydıma goğlu soya. Ne yamaydım ka biliyanız mı? Kim biliyor? Oğlum, bekleyin, oy canım oğlum, ne Kaka kurma diye, kurma. Kurma diye soğutucudan at yük bedayı. Ay, takon sonuna serefene kurma, ne kurma. Takımı mımma soğum ne mi getirken açılıyor mu? Oy, düşürdüm kaya balık, düşürdüm. Ay düşmüşüm kayday. Varmanın üstüne bunun ortaya düş burada. Tur parkurman ekleyemedi. Oy canım oğlum, durar. Şey diyorum dur hayır gör kurman ekleyemedi. Çık. Boğazı ay sen gördün mü? Hay! Ne bunu? Yürü. Ay, Dur. Süper. Bana da. Ne master? Ne? Ya bırgı. Ay diye bırgı. Dün kullu diye master aktörüm şunlara diye. Ben orada var. Tamam yeni bir Salam Mehriban media seyirciler elbette bizim halifamız Anuş Muratov geçten tədərlik neftik orta aktivlerle birlikte size hudurlanır. Eğer Anuş halifamız kanatlarından soracak sualım. Anuş halifan ilkinci yer netiren aydım haysaydım. Deranzan am hoş gördük. Gelin. Awa. Deyince. Anuş halifan ilkinci yer netiren aydım haysaydım ka. İlkinci. Soraydım ha. Yardım ne yana dostum. Kömek gerektir sorak. İlkinci yer netiren aydım ama bilemem ben vardım orada. Doğulmadık olmamam mümkün mü? Yani var o yardımda kalan aydımlar var ya çıkan. Böyle tutkunda kepli zor aydımlar da zor aydımdan hakkında ne olalım. Yardımda kalan so acayip dünya ama acayip. Ay olayamın iyirdirle 84. yıllar var öyle olaydım yadım şunu. Bırakıp diyor toşunu bilemem o. Emine şu gitme yanımdan gitme. Şunu bilen mi? Şunu bilen yanımdan. Gitme. Soraydım. Men ilkinci yerine yetiren aydım diysem bir neçe aydımlar aytmalı öyle sebebi iyi dövrler şol 84-nji ýylda 85-nji ýylda ýam halk köpçüligini goýaýran bir albom ýazdykda. Ol albomlar menoma ýaşyjy bolan ýöne halipalaň şu aýtdyran aydymlary ýöne hemmesem özleri bir topar ägirtler biri bulaydım biri olaydım şeydim men umumanam aslında şol başta başlamda da şol öz aydımlar
diýen ýöne şol aýdymlar men diňe ýerine ýetirýärdim. Sebäbi ol aýdymlaryň öz eýeleri bardy, halifalar şonu aýtdyrdylar, näçe şolara da köp sag bolsun aýdýan. Geçýäş mehribanlym, mehriban dogunçlym jüýlem, dinleýijilem, hemmeňe de salam. Sağmanca işläp okap ýörsiňizmi? Yine soňky hepdede men 2 sany arabaýdymy toýda ýerine ýetip duranmy paýlaşdym siz bilen. Köpüňiz diýipsiňizmi ýa arabaýdym gowy diýip ýazdyňyz kommentariýada da direktden hem göni arabaýdym aýda diýip ýazanlaryňyz bar. Şoň üçin men siz bilen maslahatlaşasym geldi. Sizin pikirleriniz maňa wajyp, sebäbi men siz üçin aýdýan. Şoň üçin nähil aýdym aýtmamy isleýäňiz kaber edesim bilen özümem aýdasym gelip berdi. Aslynda arabaýdymy. Dogunçlym sizin hem pikirleriniz wajyp. Şoň üçin kommentariýada maňa şulaýdym diýip ýazsaňyz, şoňa görä aýdardym. Hemmeňe de sag bolun. Salam elek mehriban aýdym sadymış doklarym size döneýin. Janyňyz sagmy, sagamança işläp ýörmesiňiz armaň dogunçuklarym. Ine bugün 14 fevral. 14 fevral elbette söýgüller günü ýalar. Bilemiz ok söýgüller günü kim ýene bir gün niýe. Onu bilemok ýöne bugün heme men doglan günüm 14 fevralda men 10:00 doglanýardym. Ýene de men raddomdaşlarym bar. Kursdoş, klassdoş, ullukdoş diýýärli. 14 fevralda dogllarym bar. Selimjanyň doglan güni ekeni. Şanur, Öwezdogan, Selim, Jigimet. Doglan günüňiz gutly bolsun, gutly berek bolsun. Allah janyň beren ömrüni haýyrly ýaşaň, şadýan ýaşaň. Ýürüjüňizde näme arzuwuňyz bar bolsa, şol arzularyňyza ýetip ýaşaň. Ýene de 14 fevralda doglanlarym ýene de bar bolsa, hemmeňizi doglan günüňiz bilen tüýsüregimden gutlaýan. Hem söýgüller günüňiz bilen gutlaýan. Şeýlede meni doglan günüm bilen gutlap video rolikler, SMS'ler ýazyp oturan, sowgatlar goýup oturan dogunçuklarym. Size köp minnetdar. Şatlyk şyhyp, şatlyk dogunçugum. Meni bugün begenjimden aglamak diýen zat bar. Begenjimden gözüme ýaş tegeledim. Gaty begennim, daşygyz topragyndan meni gutlap video rolik edipsiňiz. Şatlyk dogun minnetdar dogunçugum. Meni Şakjanyň videosunda gutlan oglanlar gydylar. Size de köp minnetdar. Sizem söýgüller günüňiz gutly bolsun. Söýüp ýaşaň, söýülip ýaşaň dogunçuklarym. Meni söýýäni Allah söýsin. Size döneýin. Sulhum alıp gönlüm gitti gıyda, feyyendip çök yarındıyda. Sulhum alıp gönlüm gitti gıyda, feyyendip çök yarındıyda. Bunça çol gödünüm yar men, şerim fedim var men. Aydım aytmanı gillim, lele kakmanı gillim. Aydım aytmanı gillim, lele kakmanı gillim. Qaytym oğlun tersine, içim yakmanı gillim. Oğlan, bara senin yarın. Kene senin yarın. Oğlan, bara senin yarın. Öýüňde garaşya aýalym. Häzir Elifjanyň arzuw edip duran nawşuny kakasy oňa togud etdi. Han göreli. Nähili emosiýa bolarka. Aha. Gelsin gıydım. Gelsin canım.
Anladın mı? Ne diyorsun canım kızıma, prensesam aşkım. Seni diştirdik, mun yal gençlerime bir gıydı. 4 tane işim oldu. Ay, ne yaptın lan? Ağladın mı oydum? Ne uçtun mu? Kovaydınlar dinle. Biliyordum tane aşnığını. Ne edip? Biliyordum. Yani o nerede aşnıyor bilmem baktım. Öpücükler çıkan. Вот этот День Валентина нормальный день. Кто бы что бы там ни говорил бы, Валентина не обижайте. Друг друга любите. Поменьше понтуйтесь. Делом займитесь. И будьте любимы. Чтоб снег поскорее растаял, солнце вышло. А елки, они стоят.